Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Men Juma Sapar Türkmen. Türkmen Beýik Türkmen Birliginden inşallah Teala Rabbil Alemin elimizden geldikçe atalarymyzyň, türkmenleriň taryhyny aýdyp berip durduk. Inşallah bu günki nesip etse Memluklylar taryhyna gelip düşdük. Memluklylar döwleti hakynda. Aýtmazyndan önçe bir iki agyz söz aýtjak. Inşallah mundan soňra köp adamlar sorapdy şu pygamberleriň taryhy boýunça aýtyp ber diýip. Meniň özüm taryhçymda, amma taryhçy bolanda religiwid diller taryhy boýunça men mugallym asly. Alhamdulillah. Şonuň üçin wagty bolsa inşallah ýakynda şu doktora barjak kesel adam men eger ölmän galsam inşallah 2-3 aýyň içinde şondan soňra pygamberler taryhyny Adam aleýhissalamdan aýtyp berýs nesip etse hemme pygamberleri aýtyp berýs gowy hyzmatlar bolýar inşallah halkymyza. Hemem aýtmazdanam öňünje inşallah Teala Robbil Alemin doga edip goýuňlar ýakynda şu bir operasiýa bolar ýa bir zat bolar. Inşallah ölmän galsak dersimizi dowam etdirýäs. Halkam beýik musulmanlar beýik türkmenler bu günki dersimiz inşallah Memluklylar dersi hakynda bolýar. Memluklylar soltanaty hakynda bolýar. Biziň ata babamyz diňe bir Orta Aziýada ýa bolmasa Aziýada bütin dünýäde padyşah boldy. Şu sanda hem şu Afrika materiginde Ýegipt häzirki Ýegiptede häkim boldular biziňkiler. Çingiz han çykdy bilýäňiz o Horezm şahlary dersinde aýtyp berdim ä Çingiz han mongollary birleşdirip näme Horezm şahlaryň üstünde ýöredi. Horezm şahyň padyşahy Muhammet Muhammet şah näme boldy? Gorkup ylymsyzlygyndan gaçyp gitdi. Şo zamanda meniň atalarymdan, meniň babalarymdan bolan Nejmeddin Kübra diýen alym, o 360 daky ýatýar, Nejmeddin Kübra. Uruşmaly, watanyňa duşman basyp gelse, uruşmaly, bu jihad bolýar, namysyňy goramak gerek diýende, ony diňlemändiler. Şeýdip, bu çingizler, bu mongollar, şamallar köpelip gitdi we soň güýçlenip gitdi, güýçlenip gitdi. Çingiz han ölenden soňra oglunyň dört ogluna bölüp berdi ýerini. Ýerini bölüp berdi. Şonuň Ilhanlylar diýeni häzirki şu Hamedan, Hamedan Eýranyň içine bir ýere bular düşdi-de, bular bu taraplara napadaýt edip başladylar, hereket edip başladylar. Şo wagtynda Abbasy halyfatlygy bardy. Halyfa bardy. Musulmanlaryň başy bardy. Halyfa Bagdatdady. Muňa muňa mongollar gelip bize tabşyr diýip başlady. Şo mahalda ylym Bagdatda şeýle bir ylym ösen ki, eger alymlar aýdýar ki, şo mongollar gelmedik bolanda, mongollar şo Çingiz han, Çingiz hany şo Horezm şahlar öldürip taşlanda şony geçirmände diýer-ä, şo mahaldaky kitaplar diýer. Şolar ýaly fizika, astronomiýa, biologiýadan ylym bolan ki, ol mongollar, Çingiz han, şamallar ylymdan uzak adamlar ýakyk gören kitaplary. Şo kitaplar bolanda diýer, adamlar häzir Aýa ýöräp çykyp giderdiler diýer-de, şol ýaly ylym güýçli bolan diýer-de. Gelip bular Bagdady basýarlar, Bagdatdaky musulmanlar hem Allahdan gorkmany, dini ýaşamandan soňra bular hem gorkup gaçyp gidip, gaçyp gidip halyfat elden gidýär. Halyfalar gelip memluklylara sygynýar. Memluk diýmek, memluk diýmek gul diýmek. Aslynda memluklylar şo mongollar haýsy ýurdy basan bolsa şo ýerdäki çagalary äkelip satan bolanda, satyp göweren şo türküň çagalary, oguz, gypjagyň kiçik çagalaryny satyp göwererler. Bäş-alty ýaşa dolmadyk kiçi çagalary satyp göweren. Şonda memluklylaryň içinde goşun bolup gelip galanlar, gullar gelip galan, gul bolup satylyp gelen. Aslynda gul diýeni Allaha ybadat edilen gul bolýar, köle diýilýär. Indi gadym türkmen dilinde köle diýýär, beýdip zynjyr daňyp gezýärler-ä beýdip, bulara köle diýilýär. A gul diýeni näme bolýar? Gul diýeni aslynda şo bir sany ilaha, Hudaý bolsun, başga zat bolsun, bir zada ybadat etse, zynjyrsyz ybadat edip paçinýon bolsa, muňa gul diýilýär-de aslynda, indi manasy şo. Köleleri satyp alýan bolýar şo mahaldaky Müsür padyşahlary. Zaman gitmegi bilen Alhamdulillah Rabbil Alemin ýokary Aýbek diýeni gelýär. Aýbek diýeni Gypjak oglanlaryndan bir, Gypjak türklerinden birisi gelip bu ýerde goşun düzýär. Ondan soňra Aýbekden soňra kim gelýär? Seýfeddin Oguz ýa Kutuz diýeni gelýär. Alhamdulillah ýa biziň atalarymyzdan. Bu Seýfeddin Kutuz, Seýfeddin Oguz Horezm şahlardan Jelaleddin Horezm şahyň ejekesiniň ogly bolanmy? Şu kiçi çagalygyndan satylyp gelnen naby? Şonuň üçin Kutuz onda aslynda oguz bolmaly. Seýfeddin Kutuz bolan padyşah şo mahalda Memluklaryň padyşahy bolan. Şo zamanlarda halyfa bu Kutuzyň ýanyna barýar. Bu türkmeniň ýanyna barýar, maňa kömek et diýip. Bu-da alýar. Şo alandan soňra mongollar ilçilerini goýberýär. Baryp, Eý, Kutuz diýýär. Eý, sen Kutuz, sen bizi tanamaýarmyň diýýär. Biz-de seň ejeleriňi, ejekeleriňi näme etdik? O ýerde eýtip taşladyk, beýtip taşladyk diýip gelip, mongol gelip, Şeýdip biziň türkmenlere, biziň türklere oguza şeýdip gepläp durýa, üç sanak mongol gelip, eýtip taşlaýan, beýtip taşlaýan, seni kesip taşlaýan, bizler şamanyz, pylan edýäs, gördüň-ä, gan gan aglatdyk seniň Gürgenjiňde, häzir Köneürgençde näden adamlar soýduk, hamyladar, göwreli bolan aýallary soýup taşladyk diýip aýdyberýär, aýdyberýär, şo mahalda Seýfeddin Kuduz padyşah ýanynda Beýbars bolan, Beýbars bar-a, Beýbars bolan mongol gelip gepläp durýar, şeýdip-şeýdip, Seýfeddin Kutuz diňläp durup beýtir Beýbarsa gözi, Beýbars Allahu ekber diýip burup gylyç bilen ikiye bölüp taşlaýar bu mongoly şamany. Görse garny içegeler akyp gidýär, ikisi gaçyp gidip barýar. Men sizi eýt taşlaýan, beýt taşlaýan diýip diýip barýar. Şo mahalda Seýfeddin Kutuz ýanyndaky duran esgeriň naýzasyny alypda La galibe illallah diýip zyňk goberdi, baryp durup ikinji mongoly, ikinji şamanam öldürýär, birisi gaçyp gidýär. Şeýdip indi mongollar gelýän boldy. Mongollar köp. O mahal hiç ýeňilmedik. Mongollar hiç ýeňilmedik. Baran ýerini öldürip giden bular. Soýup giden, otlap giden-de. Şeýdip, bular urşa, urşup başlaýan bolýar indi. Urşa gelýär, mongollar urşup taşlaýas seni, Seýfeddin Kutuz seni eýtip taşlaýas, beýtip taşlaýas diýýär. Seýfeddin Kutuzam biraz oýlanýar. Şo mahalda pul berip galasakmy ýa bolmasa diýip oýlan mahalynda Abdussalam Yz diýeni bir Allah dosty alym bolan. Abdussalam Yz diýeni alym bolan. Kurany ýatdan bilen. Bu aýdýar ki, ýok diýýär. Duşman basyp gelende diýýär, gelişilmeýär, diňe urşulýar diýýär. Bilýän bolsaňyzlar, Nejmeddin Kübra, atamyz Nejmeddin Kübra Horezm şahlarda Köneürgençde uruş boldy diýende ony diňlemände halk, hökümet diňlemedi. A bu ýerde muny diňleýär-de, şeýdip uruş bolýar. Seýfeddin Kutuz padyşah onuň generaly bolýar, general komutany Soltan Beýbars. Beýbarsy goýberýär. Beýbars muny Aýny Jalut diýen ýerde 1260-njy ýylda mongollary Ýyrtyp taşlaýar, döwüp taşlaýarlar. Taryhda birinji gezek mongollar hiç ýeňilmeýär, birinji gezek türklerden ýeňilýär, türkmenlerden ýeňilýär. Bu gypjak Beýbars özüniň goşunlary bilen mongollary pytradyp taşlaýar. Şeýdip, hemme haýran galýar, bu mongollary öldürip bolan eken, bu mongollar ýajuj-majuj däl eken bular. Bular Bularam adam eken, bularam ýeňilýän eken diýip, adamlar özüne gelip başlaýar. Şonda taryhda bütin älem, Ýewropasy ýok, Aziýa filanlar birinji gezek habar gidýär ki, iki sany gul bolup gelen, birisi oguz, birisi gypjak bolan türkler mongollary öldürip taşlapdyr, kesip taşlapdyr diýip. Şonda birinji gezek biziň atalarymyz türkmenler, türkler, gypjaklar, oguzlar mongollary döwüp taşlaýar. Nirede? Aýnudyň jaly, Aýnu Jalut diýen ýerde. Bilen bolsaň bu Dawut pygamberem Jalut bilen uruşan ýer ýerdäki ýerde abi. Bolupdyr muny aýtmaýyn. Abdusalam Yz diýen alym aýtdy ki, üstüňe duşman gelende diýdi, üstüňe basdyryp gelende diýdi, gelişilmeýär, diňe uruşylýar diýdi. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Ondan soňra näme boldy? Güýçlenip başlady döküm hakimiýetler. Zamany bilen Seýfeddin Kuduz Allahyň rahmetine gowuşdy. Ondan soň ýene bu mongollar ynanmady bu. Mongollar aýtdy ki, Ilhanlylar, Ilhanly diýen goly-da. Olar aýtdy ki, biz nädip ýeňilmeli ki, bu türkler kim bolup galdy, türkmenler kim diýip, ýene goşunlaryny çagyryp geldi. Ýene ikinji gezek Elbistan diýeni 227-nji ýylda, ýa 77-nji ýylda, 277-nji ýylda Bu ýerde ýene Soltan Beýbars bularyň hemmesiniň paçagyny çykaryp taşlady. Indi mundan soňra mongol diýen adyň ady öçüp galdy. Soň mongollar gidip o ýerde bu ýerde bolup soň Allahyň izni bilen mongollar hem islam dinini kabul edip islam dinine geçip iň utan kim boldy? Allahyň dini galyp boldy Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şonuň üçin halkam, türkmenler, musulmanlar elhamdülillah bizler Hak dindeýiz, biz hak ýoldaýyz, bizler türkleriz, türkmenleriz, gypjagyz Elhamdülillah biziň ata-babalarymyzyň beýik şanly taryhymyz bar. Bu taryhy näçe ýyllap, häli güne çenli okadanaklar, häli güne çenli Türkmenistanyň taryhynda, Özbegistanyň taryhy, Garagalpagystan, Gazagystanyň taryhlarynda bu zatlar aýdylmaýar. Aýtdyranak, çünki hyýanatkärler barda ýokarda. Eger biz öz taryhymyzy bilsek, eždatlarymyzy, ata-babamyzy bilsek barýa, hiç haçan bu zalym diktatorlar hiç haçan boýun egmez. Şonuň üçin halkam enşallah Teala Rabbil Alemin doga ediň enşallah ýakynda beýik beýik gowy işler bolýa. Ýene gaýtdan enşallah bu şamallary, mongollary bolýa, başgaly bolýa, din duşmanlary bolýamy ýa türkleriň, türkmenleriň duşmanlary bularyň hemmesine jogabyny beris nesip etse. Şonuň üçin hemmäňize birinji gezekde öz dinimizi gowy öwreneliň, ikinji gezekde Dilimizi gowy öwreneliň. Türkmen dili her gün şeýle gadymy kitaplardan okadylanak bize. Türkmen dilini häzir biz gepläp dursa, men gepläp dur şu 5 prosentam däl. Gadymy kitaplar bar. Häzir biziň ata-babamyzyň ýazyp giden kitaplaryny berse okap bilmeris. Häzir Magtymgulyň Keminäň goşgularyny getirse ýa Ibn Sina ýa bolmasa şu Ibn Sinaň kitaplaryny biziň ata-babamyzyň kitaplaryny bersin. Biz okap bilmeris şuny. Çünki okabam bilemzok. Öz ata-babamyz ýazyp giden kitabyny okap bilemzok. Şonuň üçin dünýäde bir millet ki, şu türk milleti öz ata-babasynyň ýazyp giden Hemme millet okaýar. Şu. Gürjüler hem gürjüler bolsun, ermeniler bolsun, ýewreýler bolsun, kitaýlar bolsun özüniň nagyşly harpyny okap bilýär. Ýöne biziň türkler, türkmen bolsun, özbek bolsun, başgalar bolsun okap bilmeýär öz ata-babasynyň ýazyp giden kitaplaryny, dilini okap bilmeýär. Şonuň üçin hereket edeliň inşallah Taala Rabbil Alemin ýene hem gowy günler gelýär. Nesip etse mundan soňky aýyň on bäşi garaňky bolsa, on bäşi ýagtylykdyr inşallah Taala Rabbil Alemin. Şonuň üçin ýene bir gezek aýdýas ki, ýakynda gowy işler bolýar, beýik işler bolýar. Bu günlerem geçip gidýär inşallah. Bu zalym günler, bu haram günler, bu dejjal kapyrlar hem ýok bolýar. Biz ýöne hereket etmegimiz gerek. Çünki Allah Kuranda aýdýar ki, bir kawum özüni özgertmese, olary Allah özgertmez diýýär. Şonuň üçin biz özümizi özgerdeliň. Hereket edeliň inşallah. Oýlap, hyýal edip öňe başlalyň. Hereket edeliň. Çünki Allah hem aýdýar ki, guldan hereket, menden bereket diýýär. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.